Bu gedekki blogumuz dostluğa gidelenç barada. İlk ölen şeyde bağdara darak gerekli dağıtlarımızı alıştırdık. Men mata aldım. Oturup iyi biçip deryanın köprüsünün üstünden geçip gittik. Şeyle ovadan şeyle daşar yurda migdir yerler kenikin. Terede otursak bugün gelin alacağım var iken. Onun video düşürdüm siz için. Çetti gelin. Ovadan. Owa men dostluğa birinci gedek gelip görýän jerem büyümlere mehmançylyğa gaýtdym. Howa gelemizde gowudy welin birden bulaşaýdy. Şoň üçin bärde mehmançylykda içiniň owadan ýerlerini video aldyk. Surata düşürdük. Büyüm tikinçi bolan soň mata baryny alyp gaýtdyk tikdirmäne Nesibedenden. Owa raspakowkasyny storiesde paýlaşarym siz bilen. Tübeleme dostlukda da agzalarymız käneken gönü bir wagzamyz gelip tort alyp gelip surata düşüp gitdi. Şeker aýlap börkak ýene bir agzamyz gelip maşyny aýlap saparçyga eňiçige oýunçuk berip ýene öýümüze düşürüp gitdi. Спасибо. Bu eminçige bu sana. Bejagalar bilen aýlandyk, kedletdik. Öýde jerembim türk palawyny bişirip berdi. Men ýaşkanyň şeýle tagamly edip bolýany bilemokdym. Reseptini öwrünip nesip bolsa size video resept edip paýlaşarym. Özümizden bir açıklar edel diýip kakaolu pankeki taýarlamak istedik. Suýdy kän boldy da gowy bolmady. Onam göni pişmedik goýberdik. Ömrüňizde beýle kakaolu pişme gören dälseňiz tagam erbet bolmady. Köp wagt geçmän käde ýene padarka geldi. Haýran galdym nämeden näme üçin berdiler diýsem. Arada bir oglançyga kömek edipdik. Pasportunu yitirende. İdere pasportunu tapyp alan eken şonuň ejesi sağ bolsun aýdyp şeýle gülüp ýoklan